Yurdumuzda giňden bellenip geçirilen şany sene Watan gowraçylarynyň güni münasibetli yurdumyzyň harby hemde hukuk gowraçy idaralarynyň işgärleriniň hemde harby gulukçylarynyň arasynda sporty köpçülikle beden terbiýesini ösdürmek, sagdym durmuş şeregetini giňden wagt etmek maksady bilen geçirilen sport ýarışlaryna bagdalygy bermegi Watan gowraçylarynyň bu ýysanjyny ýene-de bir ýola belende götürdi. Ýokary guramaçylygy we sport bäsleşikleri uswatlaryň kemalige ýanygyn äşkär edýär. Giňgende ýewenenler ýarışlar üstünlikleri beslenýär. Ýarışlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Oýunlar ökdüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşluklar turgunlaryň kämilleşmegine ýardam edýär. Şekerleşikli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Uswatlyk artyrmakda öz boşlugy mekdebi urlayan ýarışlarda esasy güdüpe ýokary netijelerge gadanmak bolup durýar. Her bir turgunyň kybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljek üstünlikleriň ödündir. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gadanylmagy aýratyn birläliklidir. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünligi üpşün eder. Davrana dowamyna harby hemde hukuk gowraçy idaralarynyň türkmen edermen ýürütme maksatly toporlarynyň hemde turgunlaryň görkezmez kışlaryna giň orun berli. Türkmen alawaýyny idedýän harby gulukçylaryň göpalygyny hemde edermeniniň şany urulan alawa itler bilen bilelikde görkezden çalışanyň tilsimleri dawratnajlarda aýratyn täsirler galyrdy. Bu ýerde ýaýgananlardan giň göwürülmi sergem bugunky sport çäreleriniň hemde ýarışlarynyň ýokary guramaçlyk derejededigini aýdynlygyny görkezdi.